Salam Bally köke. Ýüregim ýardyň. Bir bakyşdaky söýgä ynanamokdym ynanaý. Ýöne seni görmäkäm. A indi? A indi şol söýgüň özi senmikäň öýdüp dur. Eşitýäňmi? Sen maňa durmuşa çykarmyň? Erbedem eşdilenok. Erbet eşdilmeýän bolsa, sen özüň barada aýt. Näme iş edýäň? Men tikinem dikip bilýän. Tikinem dikýäň? Ýaka-da dikýän. Ýaka-damy? Men naharam bişirip bilýän. Naharam? Daže men tortam bişirip bilýän. Tortam? Men bar goşgam düzýän. Goşgam? Goşgyny gowy edip okabam bilýän. Okabam bilýäňmi? Aýdymam aýdýan. Aýdymam? Men öýüň işlerinem edýän. Be. Şemi? Adamçylygymam gowy. Adamçylyk meňkem gowy, normal. Kemsiz gyz ekenime sen başyma ýapaýynmy? Maňa durmuşa çykjak. Menem bir kemsiz. Menem bir kemsiz oglan. Maňa durmuşa çykjakmy diýen bolup, menem begenip. Menem 100%. Agyz! Salam aleyküm, mən Kamran, bizim Salvador Meybələ xoş gəlmisiniz. Buyurun, gəlin, gəlin, gəlin. Salam aleyküm. Aleyküm esselam, men Heka, men Heka. Buyurun, näme hizmet? Bizim Salvador Mebel'de bütün mebel önümleri var ha. Arzan, abraylı, argenal, Almaly. Ee, siz yaş soğan mı söyleme? Ýok, ýok, biz ýaş juwan däl. Owo, bolar barýarka. Bar ýok bolsana, kim gaý sen? Eşdýämi Jimjan? Eger gyz oglany kowsa, znaçit o gyz seni gowy görýär-ä. Onda meni hemme gyzlar gowy görýär-dä. Ýok. Bizim ikinji gatda-da gözel, mundan-da ýaraşykly mebellerimiz bar. Şeýlemi? 50% skidka. Ýör gideli gel. Daway do swidaniýa. Mebeli kim almaly? Men alýan, ýöne ýaňkyň puluna. Onda aşaga düşüp ýaňkyny alala. Gelin, buyurun. Gelin, gelin, buyurun, buyurun. Gelin. Gel, sen burada otur. Sen, sen berde otur. Hanım, bir sen de berde otur, buyur. Buyur, buyur, buyurun. Haladym ýerimi. Ha. Seret. Sana mebel gerek. Sana kız gerek. Bana da pul gerek de. Üçümüz de bir adam. Siz öğrendiniz. Bu sizin öyünüz. Bu da mebeliniz. Bu da televizor. Yok. Televizorda ben, kamera. Çarvadar, çarvadar, hep mebel var. Çarvadar, çarvadar, hep mebel var. Ne motoruna pomoş? Alıp ver de kıza mebeli. Pulun yok mu? Bar, bar pulum. Mebel almana gelene men alanam senmi? Seň üçin bir zatlar. Hawa, sen ýöne maňa gymmada düşdüň-aý. Çarwadar ähli mebeller bar.